Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny türkmen diasporanyň gazanýan üstünlüklerini gönükdirýäris. Gepleşigimiziň arzuly myhmanlary dünýä belli türkmen alimy professor Yusuf Azmun, şeýlede Ýewropadaky türkmen diasporanyň görnükli wekili Gün Neşriyat Birleşiginiň başlygy Ak Muhammed Welsapar. Yusuf aga, Welsapar aga, sizem Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş gördük, sağ olun. Sağ olun. Welsapar aga, ilki bilen sizden bir habar almak isleýäs Dünya Türkmenleri üçin. Yusuf agaň bir kitaby çapdan çykdy Gün Neşriyat Birleşiginde şeýle bir guramaçylygy amala aşyrdyňyzda şu arada bir habar berýärsiňiz Dünya Türkmenlerine. Söz sizde Welsapar aga. Köp sağ olun. Doğrudan bu ören bir degençli habar. Diňe Gün Neşriyat üçin, hatta diňe daşary urt türkmen diasporasy üçin däl külli türkmen üçin, şol sanly Türkmenistandaky işleýän, döredýän adamlar üçin bolum, adamlar üçin ören bir goňçly habar. Hani ýa-ýakynda Gün Neşriyatynyň Şweýçaranyň Medeniýet Ministrligi Yusuf Azmun'un öz kökümüz asly ilmi populär kitabından 288 nusgasyny satyn aldy bizden. Sol nusgalary biz 288 egzemplaryny habary o 2000 mundan uğratdyk Medeniýet Ministrligine. Bu kitap inni diňe bir Şweýçarda däl ise bütün Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlaryň her birine türkmenlere we beýleki şu kitap bilen gyzyklanıp türkmen ilmi, türkmen dil bilimi bilen gyzyklanıp şu kitaby okujak adamlar üçin el yeterli bolar. Bu kitap 560 sahypadan ibaret. Özüm meniň pikirimçe türkmen alimy, edebiýatçy hem dilçi Yusuf Azmun'un iň bir iri kitaplarynyň biri diýip aýdyp biljek. Netijede bu kitapda türkmen sözleriniň köpleri ören düýpli derineldi. Men aýtjak bolýandarym şu kitabyň gymmaty ören uly, geljekde bir elbetde Türkmenistanda da kitaphanalarda bolsa türkmen ilmine ullakan boşant bolardy. Sebäbi şu kitabyň esasynda da onlarça türkmen alymlary ilmi işleri ýazyp hem şunu üstürüp dowam edip bilerdiler. Inni söz nowatyny alym Yusuf Azmun aga berýän. Yusuf Azmun aga şu söz kökümüz, öz kökümüz atly kitabyň bir maksady, mazmuny, şeýlede dünýä türkmenlerine ýetirjek täsiri barada maglumat berýärsiňiz agam. Söz sizde. Onun bu kitap Türkmen dilinin käbir gowralmadyk meselelerine degişli, gowralmadyk meseleleri berýär. Çünkü Türkmenistan'da bir mail var, bir yankı käbir adamlar aşağı ýurtdan käbir sözleri Türkmen şedi hasar edýärler. Ama bir dilçilikde halky etimologiýa diýerler. Şu köp barmy, şolar kendi doğru däl. Sözleri doğru düşünmek gerek. Çünkü sözleri doğru düşünmeden o ne doğru sözler edebiýatydyr ýoýar. Şonuň üçin kitabyň giriş bölüminde bu 60 käbir sözlerin nähili ýoýlandygyny şu sözler arkaly düşündiriş berdi. Kitapda ine umuman 7 bölüm var. Şu birinci bölümde şu giriş bölümü o taýda türkmen dilinde goýulan ýalňyşlyklary düşündirýärler. İkinci bölümde türkmen diline öwrenilmedi. Ýöne alınma sözlerini anlayan käbir sözlerin gyzykly gelip çykyşy deriňelýär. Üçüncü bölümde dil medeniýetine değişik meseleler gowralýar. Dil medeniýetine mysal üçin türkmen haly medeniýeti, at medeniýeti bilen baglanşykly meseleler lingwistik taýdan deriňelýär. Dördüncü bölümde türkmen diliniň käbir gramatik häsiýetleri, ýa-da arap halk dilleri bilen baglanşykly käbir dürgünler düşündirilýär. Beşinci bölümde türkmen diline ýetgeçmelere uçuran teoriler deriňelýär. 6-njy we 7-nji bölümlerde türkmen halk dilleriniň semantik araşdyrmaşy barlanýar. Wagady Fars edebi dilindäki hem de her zaman Fars dilindäki türki sözlerin sözlükleri öldürülenýär. Bu bölümlerin sonunda okuyuculara söz soňly görkezler, düşündirilýär, ýazylýar. Bu bölümlerde barlanan meselelerin hemmesi diýenýäli şu adyşelin gowralmadyk meseleler we türkmen diline bir täzelik bir hasar edilýär. Türkmen at medeniýetinde mysal üçin Ataoğlan sözü var. Onu çabuk suvar diýipdirler. Ataoğlan Osmanlılar tarapyndan bütün dünýä ýaratylan we Polşa gidip Polşadan bütün İngiliz diline şu ulan diýerler. Ulan o diýerler. İngiliz diline, İtalyan diline, Portugal diline, onan Ýewropa köp dillerine şu ýaýran adamlar atymyzyndan eline aýraly nemeler var. Şolara ulan diýerler. Ýulany okýarlar. Şol oğlan
Yusuf Ağa, başlan sözünüzü söyleyin. Şu ulan siz Rus dilinde de var. Ha, doğru. Ulan olanını Orus diline şu Paşa Rusyası yoğurunu esası şol atlı koşunu şu ulan değil ya. Şol ana Orus diline de giyip durur. Ha, ama şunu Orus dilinde bir koşudu var, şu koşuda da geçer gümanmış olsa. Tamam, Mikhail Lermontov'un koşusunda da var o. Tamam. Şu yani köp sözler var. Yani denge bir aha bizden altta demek yani onu çeşmeler arkalı görkeziliyor. Nahil şu ösüş tarihi, şu başka dile geçene nahil ütkenliği görkeziliyor. Onun köp sözler mesela altımında yanlış oluyor. Çünkü o sözlerin manası bilinmiyor. Şoları da düşünmedik. Şu yani çünkü sözü doğru aytmasam aydışım yani edebiyatı da yok ya. Altımında dilinde de şu yani yoyulan yazılar var. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, sizi Azatlyk Radiosunyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň mehmanlary Dünýä türkmenleriniň görnükli wekilleri, beýik türkmen alimy Yusuf Azmony bilen Gün Neşriýat Birleşiginiň başlygy, ýazyjy, şahyr, metbuat işgäri Akmuhammed Gölzapar. Yusuf ağa, inni şul eseriňiziň söz kökümüz, öz kökümüz. Şu kitaby ilki başta şu Türkmenistan başta bolmak bilen Türkmen sahradaky, Owganistanyňky we dünýäň beýleki ýerlerindäki dünýä türkmenlerine nähili täsiri bolar we şolary nähili elýeterli ýagdaýa getirilip bilir şu kitap. Elýeterlimi şolar üçin? Elýeterli şu an Eran'da çapa taýýarlanýar. Türkiýede Türkmen dilinemi, Eran'da Türkmen dilinemi ýa pars dilinemi? Türkmen dilinle Arap dili bilinýär. Hawa? O kitap ýa-da bütün Türkmenler Awganistanyda elýeterli bolar. Onun Türkiýede bir o ýa-da bir kurultay geçti. Şonda men Türk diline terjime etjekşini diýdi. Adam bunu sonra İngiliz diline terjime etmeni özüm planlaýar. Ulu bir kitap. Yani ortalar belki bölümlerini alar. Mümkün mü men ýene de ştaýda sözüňizi döleýin. Gylykly bolar dünýä türkmenleri üçin. Şol ýan ýakynny Türkiýede geçen şu Türk gurumy, Türk dili boýunça gurultaýda Yusuf Azmony Türkiýanyň ilmi bayragy berildi. Onu Türkiýanyň prezidenti Tayyip Erdoğan ýürüýte Yusuf Azmony özü gowşurdy. Gutlu bolsun Yusuf ağa, düşümli bolsun. Degençlik habar. Tamam. Şu kitap Gölzapar ağa. Men ýene bir zat aýdaýyn. Hem şu elýeterlik meselesinde de elýeterlik meselesi gören doğru bolan doğru sebäbi şu Şweýçrýada, Ýewropada türkmenler üçin beýleki türkmen dili bilen ilmi bilen tanýanlar üçin elýeterli boldy. Inni eger şeýle derejede şu öz Türkmenistanymyzda da şunu eger de degişli adamlar şu gepleşip dinleseler eken Türkmenistana da elýeterli bolmagyny ýardam etseler, alim Yusuf Azmony onu bir diňe alim üçin gerek geldi, şu türkmen ilmi üçin gerek. İlkinji nowatda alimyň awraýy Hudaýa şükür dünýäde ýeterlik. Onu hedil edip okuýarlar, onu ýazýan kitaplaryny ýöne şu Türkmenistanyna da nädir bu özgörüşler bolýar. Bu ýazmalar institutynyň ýolbaşçylary täzelenipdir diýip eşdiýär. Batı bu özgörüşler başlanypdyr şol ilim meselesini diýmek, şol özgörüşlükliň ramkasyny şolar ýaly türkmen üçin peýdaly boljak kitaplar hem alınsa, Türkmenistana barsa, onu hasam gowy bolardy. Yusuf ağa, inni şuňky temamyzyň çägine şu wagt bizi dinleýän dünýä türkmenleriniň wekillerine, ýa-da ýaşlaryna, bir ýaşly türkmen alim hökümini siziň bir maslahatyňyz, nesihatyňyz barmyňy? Men maslahatym türkmen ýaşlary ilma köp vermeli. Ýa-da türkmen diline. Dil ýok bolsa halk ýok bolýar. Yani dili ýok bolup özlerde ýok bolan kän halklar var. Olam her halk medeniýeti bilen, öz dili bilen, edebiýaty bilen uludur. Yani diňe pulu bilenden. Şonuň üçin şu okumaga, ýazmaga üns berdiler diýip şolary aýdýar. Gölzapar ağa, jemleýiji söz aýtsaňyz. Şu sözümizi jemläp aýtsam, ilki bilen Yusuf Azmony şu kitaby bilen ýene bir gerek gutlaýan bir tarihde galjak, türkmen ilminde hemişelik galjak. Tap, munda ören köp açyşlar bar. Hem-de şu Yusuf Azmonyň öz kitabyny açyp görkezen işleri, şoň käbir açyşlary geljekde onu şu türkmen alimlaryna täze ilmi işleri ýazmaga içergi berip biljek. Yusuf Azmony ağa, Akmuhammed Gölzapar Azatlyk Radiosunyň Dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren habarlaryňyz, maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun, taňry ýalkasyn. Sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.